Ben uşu Senamet klinikasının kızım gelip darılanyp atdylar, oşo kızımdan okup geldim. Apa baraňyz jakşı garaýt eken degenini. Gelip çynda bileşendim, jakşı garaýt eken Senamet klinikasynyň jetekçisine Şaýlabek Urkunbaýewke, jana anda işlegen mediklerge bardygyga çoň rahmat. Aýrykça men ono kızım Tinatinge dowam berip getem. Tinatinden ekinji jolu hijjam alganymda jakşı bolup kaldym şükür. Gözüm bara-bara açylyp aýagy gatuw tartışyp kaldy ele, jakşı açylyp hazır kiçine tolkundanyp atkan üçin bolup atat, birok Hudaýga şükür jakşı bolup kaldym. Tinatinden ömür uzun bolsun, den soglugy çyn bolsun. Mundan dagy eldiň hyzmatyny kılıp bizdei karyalardyň duasyny ala bersin. Den soglukda bolsun, baldarynyň gününi görsün. Jana dagy jalpy uşu Senamet klinikasynda işlegen jamaatga razçylyk aýtam.